Meclise edilen çıkışlarda bellenşi ali geçen döwürde bir näçe özgertmeler durmuşa geçerli. Şol özgertmelerin amala asylmagy, garaşy döwletleriň arkalaşygyna atnaşy döwletleriň durmuş tähmet ulgamyna, zähmet, iş üçünçilik we ilaty durmuş taýdan gorumak boýunça maslahat beriş geňeşiniň çäklerini bilelikdäki tagallalary arkaly mümkin boldy. Taýarlanan bir näçe resmi namalaryň taslamalary degişli işleri ýerine ýetirmegiň ýokary derejesini şaýatlygy diýär. Olaryň hataryna umumy zähmet bazaryny tapgyrlaýan döretmeň we garaşy döwletleriň arkalaşygyna atnaşy döwletleriň işçi güýjüni düzgünleşdirmeň maksatnamasy hemde beýleki resmi namalaryň taslamalary bar. Şeýle çykyşlarda zähmeti hadalaşdyrmak babatda özara gatnaşyklary kämilleşdirmek boýunça işleriň dowam etdirileni bellendi. Meclisin dowamyna garaşy döwletleriň arkalaşygyna atnaşy ýurtlaryň wekilleri çykyş edip, öz döwletlerine raýatlaryň zähmet, iş üçünçiligi we durmuş taýdan goraglygy boýunça işleriň ýagdaýlary barada tanışdyrdylar. Hemde bu urda işleri hasa kämilleşdirmek hemde ösdürmek baradaky meseleleri ara maslahatlaşdylar. Ýurdumyň garaşy döwletleriň arkalaşygyna girýän döwletler bilen gatnaşygynyň däp boýunça deň hukuklyk we özara behwetlilik häsiýetine eýdi bellenip, ýurdumyň garaşy döwletleriň arkalaşygynyň asasirleriniň agdasy bolmak bilen dörli ugurlarda işçän gatnaşygy edip, köp taraply hyzmatdaşlyga oňyl goşundyny goşmagy maksat edilýäni notaly. Şunun bilen baglykda bellenşi Ali Türkmenistan tarapyndan başlanyp öňe sürülen garaşy döwletleriň arkalaşygyna döwletleriň strategik hyzmatdaşlygy hakynda jarnama, sewda ykdysadatnyşlary ösdürmek üçin oňat esas bolup hyzmat edýär. Çykyşlarda häzirki duşun köp taraply netijeli gatnaşyklary hasa pogtorlandyrmagy we giňertmäge ýurtlaryň ygyrarlygyny nowata gyzak tasdiklanygy bellendi. Munyň özi arkalaşygyň giňişliklerini işçiň özara ýakynlaşmaga ul itergi berer, hemde özara behwetli hyzmatdaşlygy muny meýlekde ösdürmäge ýardam eder diýip çykyş edenler anam bildirdiler. Şunun bilen baglykda maslahat beriş geňeşiniň 37-nji mejlisiniň garaşy döwletleriň arkalaşygy ýurtlarynyň çäklerini durmuş tähmet ulgamyna geljekde durnukly ötüşler we öňde goýulan maksatlary ýetmek boýunça bilelikdäki tagallalary öňe ilerletmek üçin netijeli meýdança ewriljekdigine umyt bildirdi. Meclise garaşy döwletleriň arkalaşygyna atnaşy döwletleriň zähmet, iş üçünçilik we ilaty durmuş taýdan gorumak boýunça maslahat beriş geňeşine başlyklyk etmek Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistana geçirildi. Şeýlede garaşy döwletleriň arkalaşygyna atnaşy döwletleriň zähmet, iş üçünçilik we ilaty durmuş taýdan gorumak boýunça maslahat beriş geňeşiniň mejlisiniň çäklerini iki taraplaryň duşlara geçirildi. Duşlarda geçirilen meclisin netijeli häsiýete eýe bolanyny bellenip, oň arkalaşygyň çäklerine ýurtlaryň durmuş zähmet ulgamyna ýakynan hyzmatdaşlyk etmegini, muny meýlekde ösdürmäge hyzmat etjekdigi aýdyldy. Şeýle mehmanlar Aşgabatda garaşy döwletleriň arkalaşygyna atnaşy döwletleriň zähmet, iş üçünçilik we ilaty durmuş taýdan gorumak boýunça maslahat beriş geňeşiniň nowatdaky mejlisiniň geçirmegine döredilen amatly mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdamyza hoşarlyk bildirdiler. Haşansoda Kenje Gulnora, Tejikistan Respublikasynyň Zähmet, iş üçünçiligi we migrasiýa ministri, Türkmen paýtagyna geçirilen garaşy döwletleriň arkalaşygyna gatnaşy döwletleriň zähmet, iş üçünçilik we ilaty durmuş taýdan goramak boýunça maslahat beriş geňeşiniň 37-nji mejlisi ýokary gurulmaçylyk bilen tapawutlandy. Forma gatnaşyp gürrüň edilýän ugurda Türkmenistanyň dostluk işleri amala aşyrynyny göz ýetirdim. Bu ugurdaky işler bilen tanışmaga giň mümkinçilik aldım. Ähli ugurlar nazarlaýan işleriň halkara derejesinde Şuko ukyplydygyny göz ýetirdim. Nowatdaky mejlis öz bolşly behwitli gatnaşyklara täze başlanyşlara badalgydyr. Türkmenistanyň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna boşnamalaryny ygyrarlygyny ýene bir gezek tasdiklaýar. Halkara gatnaşyklaryna giňer merýän Türkmenistanyň hormatly prezidentini hoşarlyk bildirýän. Häzirki döwürde etnik ugurda ösüşlüň gadanylmagy bilen baglanyşykly netijeli işleriň maslahatlaryň geçirilmegi öňde goýulan belent maksatlary gadanmagy mümkinçilik berýär. Şular ýaly halkara çäre gatnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine we Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagy köp sag bolsun aýdýan. Sag bolun. Aleksey Volchenko, Russiýa Federasiýasynyň zähmet we durmuş goraglygy boýunça ministriniň orunmasary, kärdeşlerimiz bilen Aşgabatda geçirilen mejlisimize işen häsiýet mahsus boldy. Onuň ýokary derejede geçirilmegine döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine sag bolsun aýdýan.
Türkmenistan hemme taraplaryň giň halkara hyzmatdaşlygyny, dünýäniň öňde barjy tejribeleriniň täze işläp taýýarlamalaryň önümçülüge giňden ornaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýet berýär. Ol Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň durmuşa geçirýän daşar siýasatynyň esasy ugur bolmak bilen ýokary netijelere beslenýär. Ähli uğurlarda hyzmatdaşlygyň giň gerimde ösdürilmegi gatnaşyklaryň berk binýadyny üçin edýär. Şunukdaý nazardan garaşly döwletleriň arkalaşygyna gatnaşly döwletleriň arasynda zähmet, iş üçinçilik we ilaty durmuş taýdan goramak boýunça tejribeleriň öwrenilmegi hemmelere bähwitli bolar. Täze mümkinçilik bu ugurdaky işleriň netijeli bolmagyny şertlendirýär. Türkmenistanyň gurrun edilýän ugurdaky tejribesi täze başlanýşlara badalygydyr. Sözüň ahyrynda paýtagyt şäher Aşgabatda geçirilen şeýle netijeli duşy gatnaşma döredlen mümkinçilik üçin türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadagy hemde Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallygyny bildirýän. Sag bolun.